Salam aleykum mehriban tomoşaçylar, edýdileşler. Biz sizin her biriňizde jan saglygyny, maşgala we dançylygyny arzuw edýäs. Türkmen halkyny bagtly döwranda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan beýgişleriniň diňe üstünlikleri hem rowaşgyry we senmegini tüýsürekden arzuwlap, goşa taryň gudrata gepleşiginde tomoş etmene çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar, edýdileşler, biziň gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany, Türkmenga Döwlet Kanseriniň Nevitgaz Medeni Şöwürlük Merkeziniň hoşawazy denen bagşy Gülşürün Gellemiradowa. Gülşürün tedi gepleşigimizde hoş gördük. Gahrman arkadagy gahrman terdarymyzyň saýasyna Pägim Paýhosmany Magtumly Pıragy ýylynyň her bir güni bir şanly wakalary beslänip dowam edýär. Elbetde diyarymyzyň şeýle uly üstünlikleri, ötüşleri beslenmegi hem biziň her birimizi ýsen buýsandyryar. Eger mümkin bolsa, gepleşigimiziň başyna bir bagşy kalbyňyzdan çykýan buýsan şu sözleňizi iýleşmemiz bilen paýlaşsaňyz. Gahrman arkadagy gahrman terdarymyz biziň medeniýetimize, sungatymyza ödüniň uly ünsüni berýär-de. Bizem onuň näme gahrman arkadamyzyň aladasyna jogap edip özümiz elmydama gözlegde bolýar, täze aýdymlar döredýär, halkymyza ýetirýär. Biz şular ýaly eşretli zamanada ýaşatýar. Bize näme şular ýaly giň mümkinçilik beren gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähwetli tutýan tutumlary elmydama rowaşlyklary beslensin. Köp sağ olun Gülşürün, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi eger mümkin bolsa gepleşigimiziň başyna bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Bahar gelse gül açılır bağlarda, gül ışığına şeyda bilbil fadiler. Merveller mezgeni koca dağlarda, hava yeli sürüsmül nebiler. Bahar gelse kutsur belendi pezi, kükreşer bar kurur güllerin izi. Asmana yanglanır kuşların sesi, bağsı tutar çalar hoşa vadiler. Çigillimlenesin açıl kömeyler. Bahar gelse sayrar şahirim dili, aşık mağşuğuna bağşedir gülü. Dostlarım baharım gödelilir velin, yer görkünü insan bizer udiler. Yer görkünü insan bizer udiler. Köp sağ olun Gülşürün ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Owazyňyz mundan beýlek belentden belent ýanglansyn.
Gepleşimizin şu yerine eger mümkin bolsa halipalaryňyz dogrusynda umuman sungat ýolunyň ilkinji gadamlaryňyz dogrusyna maglumatlary tomoşaçylarymyzdan paýlaşsaňyz. Men özüm Ahal welaýatynyň Kaketrabnyň Şükürbaşy obasynda öňüp ösen obam. Şu taýda çağalar sungat mektebine bilim alym. İlkinji halipam öz kakam Ategelle Gellimradow. Şol mektepde ýene Amannurdy Esenow halipadan köp tälim alym. Şu zatlaryň netijesi men şu sungatda bolan höwesim dutar saz guralyna bolan türkmeniň halk aýdymlaryna bolan höwesim meni ýurdumyzda paýtagtymyzda ýerleşen Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw geldim. O taýda bir näçe halipalardan bilim alym. Türkmenistanyň halk artisti professor Akmurat Şarifden başga da bir näçe halipalardan Oraz Nepes Döwlet Nazarow bar, Nur Ýagdy Bayramow bar, şulardan ana Ýolaman Nuriýemow bar. Bir näçe sungatyň inçe sirlerini öwrenmäge çalışdym. Başga da näme Türkmenistan döwletimizde bir näçe halipalar bar. Edil şu wagtam şolar bilen bile işleşýär, bile aýdym aýdýar. Bazatlar bide gahrman arkadamyz halipa şagirt ýoluny açyp bermegi, şagirtler üçin, halipalar üçin uly mektep bolup durýar. Sebäbi gahrman arkadamyzyň ödü bide mektep. Bir näçe ödünün aýdymlaryny halkymyza ýetirmegi, ýa bolmasa biziň şu milli senedimize, milli dutargajagymyza, biziň milliligimize hasam üns bermegi bizi hasam galkynyrýar, buýsandyrýar. Biziň şaýseplerimiz, biziň milliligimiz, biziň dutarymyz, gajagymyz dünýä ýüzünde ýanglanmagy biz üçin uly buýsanç bolup durýar. Şu aýdymlarymyzy, sazlarymyzy, hasam milli ýolumyz bolan milliligimizi geljekde ýaşlara öwredip ýurdumyzyň elmi dama hyzmatyna bolarys. Halkymyza bir halk aýdymlaryny bir hödürlesek, soňra gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam eder. Mescid mehribanım canenim, ardı mescid mehribanım canenim, yezil basım beni yardan gidileme, gidileme. Ay hasret çekip yudu törmin kanım, vakt canenim, keveminim. Koy gideyin giden ayrım aylama aylama Ay bülbül uçtu gül şahati boş ollu yar yoluna yürük kaynap coz ollu Ay yaşlığımdan mehrine duş ollu ah duş ollu can duş ollu Yakma sözü enem ana söyleme, söyleme Ay koyverenim yarımıyla barayın Doyu doyu gülüdümü göreyim Göreyim can göreyim Leyli peryat edip bağrı edilir Karı ödü kalem gası süzülür O tutuşup kömür yüküp bozulur Vah bozulur, can bozulur Hicran okun enem ana tıyıklama, tıyıklama Minna ahyar O tutusu kömür yükü
bozulur, vah bozulur, can bozulur. Koy giden yolum İylama Kahraman arkadalı kahraman terdarmydyň saýatyna akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň tarpaty hormaty hatda belent derejelere göterildi. Magtumul Pragynyň her bir halkyň kalbyna müdüm orun alan şygyrlary bugun kunny bagşylaryň diline milli senedimizden taýdaşykly belent owaz bilen ýanglanýar. Magtumul Pragynyň goşgularyna hasam aýdymlarymyň sanlaryny köpeldi. Halk köpçüligine ýetirýär. Magtumul Pragynyň goşgulary, şygyrlaryny okanynda, aýdymlaryny dinläninde şu uly buýsan şdörýär. Magtumul Pragynyň şeýle setirleri bar. Magtumul sözlerim sada goşdan uwuz bolar diýe. Gepleşimiziň şu ýerine Magtumul Pragynyň merdolmaz diýen aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Merderden ölür gelgelen namarda fılha merdolma Uğurdun gözünle o tanır gelgelen şağın tilkiden kurtulma Sözlüğün bilenin tillen gelgeleyi dilbil ayrı düştü güllen Eşit adam doğun ilen gelgeleyi gayrı mehriban yurt olmaz Men ağayım Kılsa gelgele ne tenne cana dert bolmaz Magtumul akıl huştan gelgeleyi aklı ölün gale yazım Elle yetti gamlı vasım gelgeleyi bundan gayrı peryat olmaz Men ağayım Gamlı vazım gelgeleyi Elle yetti gamlı vazım gelgeleyi Bundan gayrı peryat olmaz Men ağayım Yaşalığı pis bilmez Eryanın bildir Görür gözüm kımmeti Eryanın bildir
Deli köngül dayancı yoktur dünyanın öncü Sağolun öncü keryanın bildir Mevil qarri mevil yaz Kılmazırım halkı paz Isır saklığın ne hektaş Deryanın bildir Bu dünyanın muradı asağıptırıdır yadı Arvananın kuvveti neryanın bakay bellidir Bolsun kamdır halatım Kağıdı döndü kıspatlım Kıspatlım ay kıspatlım Malkım ölü ahlatım Yar yanın bellidir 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 Heh Malkım ölü ahlatım Yar yanın bellidir Gülşirin, ana Türkmen halkymyz dörejilge baý halyk. Goýma gursak bolmasa dürtme gursak neýlesin diýen ajaýyp nakıl we bu nakyldan biz günnelik durmuşymyza aýratyn uly orna eýleýär. Ine şu sözleri aýtmak bilen size şeýleräk sowal bilen ýüzlenesim gelýär Gülşirin. Sunuga da adamsy bolmak üçin goýma gursaklyk gerekmi? Tebiği zekinem gerek yönü edil şu tebiği zekinin bolmasa da ýermen, arman, zähmet çekip käbir adam şeýle sunugaty höwes edýär. Ýa bir hukman sunugaty bolmasa da belli bir käre höwes edýär. Şol höwesi ýermen, ýadaman, arman şol höwese ýetmek üçin zähmet çekmeli. Çekden zähmet, ýagar rehmet, her bir zähmetiň ýygyna belli bir jogapkärçilik bar. Köp sag bolun Gülşirin, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Gökten uçum bölük durna Bizim iler yerinde mi On kümüme bastırın olur Bizim iler yerinde mi Atlananla bile geliyorum Kanım örtü kalasın geren Edep bilen salamın verin Öwül oğlum yerin Ay meydanım bilip kastığım gel kastığım Dönü dönü zövezdüm Sebilinden kuştuğum ağayunuz yerinlemeyi Görülaydır övünlüğüm Tilvede bedevünlüğüm Arka verir sağınlığım Kara dağlar yerinlemeyi
koca dağlar yerine mi öve oğlum yerine mi Gülşürün ýaňy halkymyza üçlük görnüşde bir halk aýdymy ýerine ýetirip berdiňizde indi siz üçin şu üçlük görnüşini aýdym ýerine ýetirmek bilen ansambl toparly bilen birlikde saat çalyp aýdym ýerine ýetirmegiň ara tapawdy näýdi? Ansambl diýlende eýem köplük bolýa-da, şol sen köplüge ýetişmeli. Şolar bilen bir den gopmaly. Men üçin ikisinde de tapawudym ýokmy ka diýende sebäbi özüm zähmet çekýän uğrum şol. Ansambl bilen biz günne taýýarlyk pursatlaryny geçýäs. Üçlük bolubam taýýarlyk pursatyny geçýäs, ansambl bolubam taýýarlyk pursatlaryny geçip dur. Şoň üçin gatar menne kändir pähtilçilik döredenok. Gülşürün şu wada bir näçe bize halipalamyzdan bize miras galyp dillen nesile geçip halipadan şägirde geçip gelen bir ajaýyp halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizde indi siziň özüňiz üçin aýratyn halipalan aýdymny ýerine ýetirmek hasken ýykyn edýäňiz. Men hemmesi halipalary dinlemegi gowurýan, dinleýänim. Men hemme halipalaram ýüregime ýakyn. Sebäbi her halipadan bir zat öwrenip bolýar. Ýöne men esasy Türkmenistanyň halk bagşysy Saha Jepbarowyň aýdymlaryny ürje edip dinleýän. Köpülen şu toý bayramlarda şu Sahaň aýdymlaryny ýerine ýetirýän, gopuzlygy diýen aýdymy bar. Näzlerinden altyň biri Sahaň döredijiligi bir uly diýsen ummanna. Orada gelýän ýasyň aýdymlaryny dinleýän. Zenan maňşylarymyz bar, Nawat Nurmuhammedowa bar, Nur Cemal Adiýewa bar. Hemmesiniň aýdymlaryny dinleýän ýöne has ýüregime ýakyny Sahaň aýdymlary. Olsun şerbetinden yara datmayana kanım yare dade eyveye hey ilimden günümden omandan denim sen bilmesen benim halim ay kimmeler hey kimmeler.
Yenilmesen benim halim ay kim bilir yeni kim bilir Ine Gülşürün gepleşigimizden ahirlap barya. Gepleşigimizden ahirine size biziň gepleşigimizde gatnaşyp ýerine ýetirip beren ajaýyp şirin aýdymlaryňyz, sazlaryňyz üçin, beren gyzykly gurulmagyňyz üçin tüýsürekden minnetdarlygymyzy bildirýäs. Mundan beýlekde alyp barýan işiňizi sunuga däleminde diňe üstünlikleň size ýaran bolmagyny owadyňyzyň mundan beýlekde diýarymyzda toýlanýan ajaýyp toýdur bayramlarymyzyň bezegi bolup belentden belent ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Bize näme şular ýaly giň mümkinçilik beren gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähbetli tutýan tutumlary elmedama rowaşlyklara wetlensin. Mehriban tomaşaçylar edýdileşler. Ene şunuň bilen goşa taryň gudrataty gepleşigimizi geçirip gutarýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli alyp barýan beýgi işleriniň diňe üstünlikleri hem rowaşlygy we senmegini tüýsürekden arzu edýär. Gepleşigimiziň iniki sany diýdarlaşýança hoş sag bolun.